Duşun barışına taraplar Türkmenistan ile Halkara Avtomobil Ulugları Birleşiginiň arasyna hyzmatdaşlygyň oňyn tejribesini bellädiler. Şeýlede multimodal ulug üssäşir geçirgelerini we halkara logistika merkezlerini ösürmek, şol sany ulug ulgamyny sanlaşdyrma arkaly ýurtlaryň arasyna özara baglanyşy gowlandyrmak boýunça geljekki hereketler kesýetlediler. Taraplar Birleşen Milletler Guramasynyň çeklerindäki özara gatnaşyklary aralyp maslahatlaşdylar hemde Türkmenistanyň başlangyjy bilen döredilen durnukly ulugyň dostlary toporunyň işi barada pikir alşdylar. Halkara Awtomobil Ulugları Birleşiginiň baş sekretary Türkmenistanyň sebit derejesinde ulug infrastrukturasyny kämilleşdirmäge ygradlygyny, halkara resmi namalaryna goşulşma arkaly onuň netijeligini ýokarlandyrmaga ýardam berýändigini bellädi. Şeýlede taraplar bilermenliň mümkinçiliklerini giňeltmek, hyzmatdaşlygyň şertnamalaryň hukuk binýadyny ösürmek meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Noýabr aýyna Aşgabat şäherine bütün dünýä durnukly ulug uny münasibetli geçiriljek. Halkara maslahatyna taýýarlyk görmek meselesem aralyp maslahatlaşyldy. Duşuň dowamyna Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 79-njy mejlisinde Türkmenistanyň ileri tutýan garaýşlaryny öz beýanyna tapan durnukly ulug pudagy boýunça Türkmenistanyň başlangyçlaryny durmuşa geçirmegiň ýollaryna da gararly.